Bismillahirrahmanirrahim. Diliňde haram keplemekden saklamaly. Ýalan sözden saklamaly. Şon Resulullah haramdan gaç diýdi. Aýtmady pat lugma diýmedi, pat göz diýmedi. Diliňde haramdan saklamaly. Ýalandan kasam içmekden saklamaly. Eý musulman doganlar, täsip seni juşber akany, öz taýfaňdan, familiňden, hanybadandan biri halaf höküm etdirjek bolup duka. Sen-de şoňa eger kömek berip şaýat bolasaň eý musulman doganlar, kyýamatda işiň waý bahalydyr. Mahsusan türkmen arasynda bolamana çem täsip bolakany. Öz taýpasy bolakany nahak da bolsa barakany şaýat bolsa iş gaýtdy. Teleke sewinç, gyýbet, töhmet, kep gezdirmek şular ýaly haram işlerden hemmesinden diliňi saklamaly. Eý musulman doganlar, eger jaýy bolmasa keplemesizlik gowudyr. Bihut paçawlap oturmaň bir jelese baramyzda oturmaýlyň birini gyýbat edip ýa gyýbatany hawa diýýär hany türkmenleň zerbul mesel bardyr agzy bagly balyk gaňraga düşmer diýýär bir balyk mydam agyz bagly gezse seýýadyň gaňragyna düşmer diýýär eger sen-de agzyňy baglasaň hiç bolmasa şeýtanyň gaňragyna düşmersiň. Habardar boluň, eger ýer bolmasa keplemäýliň. Gulagyňy haram kepden saklamaly. Aýdym-sazdan, gybat eşitmekden saklamaly. Musulman doganlar, mahsusan, mahsusan näçe ybadatyňy birçe aýdym-saz ýeke halas meşhur bolsun batyl edip bilýär. Habardar bolaýlyň. Hatda ýeke bir şaýyr adam, bir geň zat. Bir patyşa adam bir gün bir farahan beripdir. Däwet edipdir. Şaýyrlar gelsin diýipdir. Men musabaga berjek şaýyrlaryň arasynda diýipdir. Her şaýyr gowşy ýer aýtdy, men ony jaýda berjek diýipdir. Şonda bir takwa adam şeriň, aýdymyň haramlygyny patyşaga dogry aýdyp bilmeýän. Aýtsa edam ederimka diýen. Şunda özüne pursat bilýär eken, men-de şaýyr diýip özümi bagşy diýip märifi edip baraýyn diýýär. Barýar jelesine oturýar, Eý musulman doganlar habardar bolaýlyň. Ne gadar biziň aramyzda şu wagt düşünje zatlary gulak asmak aňsat. Hemme ybadatymyz hiç bolamasyn. Şonda ýaňy takwa adam öz zahyryny üýtgetýär-de barýar. Şarlaň sendelýesinde oturdýar. Patyşa ýeke-ýeke destur berýär. Iňşi çygryk diýýär, belki şara şeriňi aýt diýýär. Ol şerini aýtýar. Ikilenjä-de aýt diýýär, aýtýar. Üçülenjä-de aýt diýýär, aýtýar. Ýaňky takwa adama baranda iňşi çygryk diýende, Takwa leste bi şairin, men şair däl diýýär. Patyşa heýran galýar, Mereňte, kim sen, eger şair bolmasaň, biz şairleriň jelesesi diýýär. Ene minel gawin diýýär. Estagfirullah. Men gumralardan diýýär. Men biçäre pasyk adam diýýär. Özi pasyk dälem, patyşaga şairligiň pasyklygyny düşündirjek bolýar. Patyşa oňa näme diýýär? Lime kulte hazel kelam? Näme sen özüňe pasyk diýip aýtdyň diýýär. Çöke düşýär-de, oturýar-da, awuzy çekip okaýar. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Weş-şuara'u ýettebi'uhumul gawun diýýär. Allahu tebarek we şairler, bagşylar, bagşylar ýeke şoňa gulak asýan adamlar baryp üýşüp oturýardylar, hemmesi gumradyr diýýär. Patyşamy aýdan kefinden ders alýardy, küllen jelesä bitiret diýýär. Eý musulman doganlar, hemme ybadatymyzy şoň bilen dargadamalyň. Ittahil maharim tekun abedin nas diýýär Resulullah. Haramlardan gaçyň, abid terin adam bolarsyňyz diýýär. Haram diýen pes bir iýmek bolmady, bir göz bolmady, gulak-da musulman doganlar haram edip bilýär. El aýakny haramdan saklamaly musulman doganlar eller aýak da haramdan haram iş etýändir. Mahsusan mahsusan eý musulman doganlar bir ýerde otykaň bir adam harlajak bolup tahkir etjek bolup özüň üç-dört nefer bolup otykaň bir adama barmak çommaltmak heýewre günädir musulman doganlar. Hatda bir hekim, alym adam bir hekimanyň kefinde näme diýýär? Eý, musulmanlar! Duşnam edip diýýär bir adama barmak çommaltmaň! Sebäbi näme diýýär, bir barmak oňa garşy diýýär, dört barmak özüňe garşydyr diýýär. Ajap kep. Ýagny sen bir barmak ol adama işara bolýandyr, dört barmak özüňe garşy bolýandyr diýýär. Pes näme diýdi bolýar? Şon ýanak eýpden Allatagala şonda biri barsa sende dördüsini döreder diýdi bolýar. Eý, musulman doganlar habardar bolaýlyň! Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem hulasa gelen nagazap bir giň kep aýdypdyr. Ulakan kep aýdypdyr, hemme haramlary sygdyrýar. Ýüregiňi haramdan saklamaly. Kine kuduratdan, ogdaly bolmaklykdan, hesadat etmekden, tekepbür, ujb hemme haram işlerden birden saklamalydyr. Eý musulman doganlar! Aramyzda bir adamlara aýdaňda, eý falan kes palanydan ogda saklama ýüregiňde diýeňde näme diýýär? Äwwel falany iş etdi maňa diýýär. Aka sen falan işi etmedik bolsa ondan okda saklamaklygyň manasy näme? Bir adam sen saňa teleki iş eden bolmaly, saňa hyýanat eden bolmaly şony geçmeli diýýär şerigat. Eger seň bilen tarap hesap bolmaly bolsa nädip ogdan boljak ondan? Pes habardar boluň. Bu tür adamlar töwjih etjek bolýarlar. Biz şeri bi töwjih şer'en kabul däl. Sen näme üçin falan kesiň aýadyna barmadyň? Falan kesiň toýuna barmadyň, falan kesiň däbedine barmadyň, falan kese kömek bermediň. Aý men oglankam maňa falan edipdir. Meni horlapdyr, meniň hakymy iýipdir. Eý musulman doganlar biş tewjih şeren kabul tewjih däldir. Muňa habardar bolaýlyň. Aslynda şerigat muny kabul etmeýär, red etýär. Bir adamlaň iddiaýy takwaçylygy haçan dogry bolýar? Eger kalbynda kine we kuduretden haly bolsa, şol adamyň iddiaýy takwaçylygy dogry bolýar. Eger mundan gaýry bolsa, ol adamyň hiç mugy iddiasy dogry däldir. Meger Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem Hemzäni atly öldürmede jigerini ýaryp öldüren adamy bagyşlamadymy? Diýýär jandan. Meger hezreti Ebu Bekir razyýallahu taala anhu Siddyka we Tahyra bolup duran gyzyna Resulullahyň zenasyna hezret Aýşaga töhmet edilende Mestah diýen bir sahaba töhmet etdi. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellemiň zenanasyna. Şonda Ebu Bekir ozal Mestaha kömek etýärmiş ez nazary maly. Men indi kömek etmerin diýende Allahu tebarek we taaladan itap gelmedimi eý Ebu Bekir diýdi. Bardy öňküň ýaly kömek et diýdi. Ogdy kine saklama diýdi. Ne gazap ol okanda. Bes musulman doganlar, bir adamyň haçan iddigaýy takwaçylygy dogrudyr, men soby diýmekligi dogrudyr, men pir diýmekligi dogrudyr, Ittaqil maharim tekun abadan nasi. Mähremlerden gaç, haramlardan gaç, kebiri gybet we kine kuduret. Hatda ki Kuranda şu kine kuduret gerekli. Bir sagtgiri etýär ki, bir adamyň kine kudureti bolsa ibadaty kabul bolmaz hiç muňa diýýär. Habardar bolaýlyň, beýleki haramlardan hemmeden saklanmak gerekdir. Indi-hä bir adam şeýle haramlardan özüni saklasa, iň ki gawy ybadat etýänleriň sanyndan bolar, ýogsa bolmaz. Bäş wagt namazdan ezafa şaýat namaz okymasyn. Bir adam farzdan ezafa ruza tutmasyn, gijeler turup namaz okyp zikr-tesbih aýtmasyn. We bäş wagtdan edafa mesjitde oturmasyn, etikaf oturmasyn, emma haramdan we kine-kuduretden özüni saklasa, onda-da Hudaý tebarek we tealanyň abyt adamsy bolýar. Bir adamyň bereksi bolsa, mesjitden galmaýar, etikaf oturýar, Mekgä gitýär, sadakalar berýär, emma kalby kine-kuduretden doly, hiç muňa peýdasy ýokdur, muňa şeýtanyň desisesi diýerler, şeýtan wagan muwaffakdyr. Şeýtan höwre muwaffakdyr. Bir adamy külli ybadatlaryny etdirýär, birçe kine kuduret gerekli, men oglankam maňa palan jüre tewhin etdir, hyýanat etdir, men gowy saklamandyrmy, men falan jürämiş diýýär, ondan kine saklatýar, hemme ybadatyny tamam etýär. Tersem neresi bi Käbe eý Erabi, Tersem neresi bi Käbe eý Erabi, Rahi kutemi rebi bi Türküstan ast diýýär. Habardar bolaýlyň. Ybadat kamyl etýär, hemme zat etýär, ýöne bir entek kine kuduret gerekli. Palan wagtda hezar söz falanda maňa hyýanat edipdir, men dogry saklamandyr, hakym iýipdir, her bir wasita bilen wesile bilen. Şol adam eger kinesini döwse şol adam mertdir, şirdir. Ol kineni saklaýan adam ybadaty kabul däldir. Şol Resul Gerami sallallahu aleýhi we sellem Ittakyl maharim tekun abeden nas diýýär. Musulman doganlar, geliň hemmämiz zähmet çekýäs. Ybadat etýäs, araza tutýas. Şundan Resulym Gerami şu kepini emel etjek bolaýlyň. Baraýlyň her kim bilen aramyz ýok bolsa. Hudaý şaýyderinde men size bir syparyş aýdaýyn. Mesjitde elap oturyp börme. Etikaf oturyp börme. Umra diýip gidip börme. Eger şu zady kine kuduretyňyz bar bolsa. Aýatdan delil bar. Hadysdan delil bar, rowaýatlardan delil bar. Şol Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem şu kefi Ittakil maharim tekun abaden nas diýýär. Sen şaýat, özüňe aryf diýdirdiň, diýdirjek bolup iddia etýäň. Ýa abyt diýdirjek bolýaň, waganam merdum-da aýtýar, aryf diýýär, abyt diýýär, seniň yzyňa düşýär, eý musulman doganlar. Ýöne ýörende dogry, dogry kine kudret hem alypdyr. X-den falanjyny kine kudrediň ma, Zeýtden falanjyny kine kudrediň ma, her aýna bir tewjih etjek bolýaň. Eý musulman doganlar, bir ybadat ýeke kine kudret gapdalynda bolsa, ybadat kabul däldir. Oňa habardar bolaýlyň. Ke öňki hepde-de aýtdym. Sähel şirdan ke sefa bişkenet. Sähel şirdan ke sefa bişkenet. Şir andan ke hud ra bişkenet. Bar nebsiň döw. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Allahu tebarek we teala iň ki abid adamsy boljak bolsaň diýýär. Söýýän adamsy boljak bolsaň dew nebsiň diýýär. Kim saňa oglankan ýamanlyk edipdir? Kim seň hakyňy iýipdir? Kim hakyňda sögüpdir? Kim gyýbat edipdir? Şoň hemmesini geçmeli bir künüsi döwet bolmaly. Eý doganlarym, eger edeni geçmeli däl bolsa, biz ders alaýlyň. Edeni geçmeli däl bolsa, Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Ebu Sufýan rahmetullahi aleýh geçmeli däldi. Hezreti Ebu Sufýan rahmetullahi aleýhiň musulmanlaryň aleýhine teşkil beren uruş derekli şaýat müň däne sahaba ölen bolsun. Min jümle Hezreti Hemze razyýallahu taala anhu. Hatda ki Medinäniň mynafyklarynyň eden desisesini geçmeli bolsa, Resuly Gerami sallallahu aleyhi ve sellem geçmelidi. Resuly Gerami sallallahu aleyhi ve sellem pakterin zenanetine Ummul Mu'minine münafıkini Medine näme diýdi? Zaniýet diýdi. Sen özümiz, özümize golaý şu wagt bir adam gyzymyza, aýalymyza ýa bir mähremimize zaniýe diýse şol adam bilen näme işler? Kyýamet şeýle gepleşermi? Gepleşermi? Resuly Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Izhub entum talha diýdi. Piruz bolan güni Mekgäni alanda, feth edende siziň hemmäňiziň azat diýdi. Günäňizi hemmäni bagyşlaýan diýdi. Eý musulman doganlar! Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem ne gazap başyna bela geldi. Sahabalaryň ne gazap başyna bela geldi. Hezreti Omaryň ne gazap başyna bela geldi. Abu Bekriň ne gazap başyna bela geldi. Hemmesi bir amentu billah diýdiler, geçdiler. Biziň tarap hesabymyzyň hemmesi amentu billah diýen musulman doganlar. Gaýrat edeliň. Biderek ybadatymyzy suwa dökmejek bolaýlyň. Biderek eden zähmet çekdim, zähmet çekipdir. Gije irden turupdyr, ertir namaza gelipdir. Näçe-ha aýlar ara tutupdyr, tomsuň gününe bir kine huzur etdirekli. Ýüregimizde ogda saklap, wagan şeýtan size töwje etjek bolýandyr. Her zady ike Kurandan gaýry zat bolsa, hadysdan gaýry zat bolsa ynanmaň, o batyldyr. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.